Aranızda hem koronavirus hakkında eşitməyiniz ya da habarlarda görməyiniz galan däldir. Ve şol virusun daş töründe edilgen gep görünler aydılışı yalı bizim için hoplu mu? Aslında bu videonu düşürmek niyetim yoktu. Yöne sizden gelen hayışlar oyunca düşüreyim dip karar aldım. Gelin asıl temamıza geçmezden gıyskaça virüs nämediğini öğrenelim. Virüs sözü Latin dilinde zehir demek. Ve virüslerin barlığını adamzat 1800. yıllar sonunda öğrendi. Virüslerin milyondan köp görünüşü vardır ve bular dine canlı öýjüklerin içinde yaşap bilýär. Virüslerin canlı bolup bolmadığını her bugün çekeleşilýär. Göz bilen görüp bilmediğimiz bu kiçi düşmanlar adam organizmine girende virüsün görünüşüne göre ütkep adamın iç organlarını ele geçirýär ve adamı ýagdaýsız eder. Käbirleri olsa ölüme hem yol açıp biler. 1918. yılda yayılan İspanya gribi tarihin en köp can alan virüsü boldy. 18 ayın içinde 500 milyona yakın adam kesel edip 20 milyon yakınının canını aldı. Bu birinci hem de ikinci Dünya Savaşı'nda ölen adam sanından köp. O vaxtlar bilim adamları hem de doktorlar häzirki günümüzdäki ýaly antibiotik hem de dermanla döredip bilmeýärdiler. 1976. yıllarda Orta Afrikanyň bir döwletinde Ebola adlı virüs emele gelýär. Adyny şol virüsün dören yerindäki Ebola derýasyndan alýar. Ebola virüsü 76. yıllardan bäri käbir ýerlerde ortağa çykýardy, ýöne global derecede däldi. Emma 2014. yılda hemme zat ütkedi. 28 miňe ýakyn adam kesel bolup, olaryň 12 miňe ýakyny janyny ýitirýär. Geleliň asıl temamyza. Koronavirusyň entek hakyky ady ýok. Ýöne oňa 2019 nCoV diýerler. N harpy novel, ingliz dilinde täze diýmek. Cov bolsa koronavirus maşgalasyna değişli bolan üçin. 2019 olsa virusun birinci tapılan yılı diýmek. Ýagny bu virus 2019. ýylyň dekabr aýynda bir adamda ortağa çykdy. Daş görünüşi bilen täze meňzeýär. Ýagny korona, şonuň üçin hem korona ady berilýär. Bu täze virusyň öňkü maşgaly agzalary SARS hem de MERS viruslary. SARS hem de MERS viruslary käbir haýwanlarda görülýärdi. 2003. ýyllaryň başlarında SARS virüsü bir şekilde adama geçer ve bu virusa kesel bolan adamlaryň 10 götürümli janyny ýitirýär. MERS virüsü kesel bolan adamlaryň 35-40 götürümliň janyny alýar. Şu wagtlyk täze dören virus kesel bolan adamlaryň 4 götürümliň janyny ýitirmesine sebäp boldy. 2019 nCoV adlı bu virus Hytaýyň Wuhan şäherindäki bir bazarda şo taýda satylýan haýwanlardan bir adama geçdi diýip aýdylýar. Hytaý ýaşaýjylary bilýänsiňiz, her türlü haýwanlary iýmäni gowy halk. Gelin virusun adama geçen bazarındaky satylýan bir näçe haýwanlara seredeliň. Değişim ýaly koronavirusy käbir haýwanlarda görülýärdi ve adam üçin hoplu däldi. Ýöne 2019 nCoV virüsü mutasiýa geçirip adama geçýär. Haçanda adamdan adama geçende bütün dünya gorka gaplandy. Virüs täze we nätanış bize. Nätanışsa adam adamda gorku duýgusyny döredýär. Bu virüs edil grip keseli ýaly adamdan adama geçmesi aňsat. Kesel bolan adam ýanyňyzda askyrsa, onuň tutan ýerini siz hem tutsaňyz, eliniz bilen ýüzüňiz tutsaňyz, şo ýagdaýda virüs size aňsatlyk bilen geçer. Virusyň alamatlary hem edil grip ýalydyr. Halsızlık, beden kızgınlığı, üskürük hem de dem almakta kıyınçılık çektirýär. Virüs köp ýere ýaýramazlygy üçin Wuhan şäheri şu wagt karantina alındy. Emma gynansak da başga döwletlere ýaýrady. Hytaý döwleti bu virusdan kesel bolan adamlar üçin 10 güniň içinde täze hassahana gurdy. Bütün Dünya Saglygy Saklaýyş Guramasy koronavirusy howply diýip global derecede adatdan daşary ýagdaý diýip ilan etdi. Häzirki wagtda bu virusa garşy ukol ýa-da derman ýokdur. Bolmasy üçin hem bir näçe ýyl gerek bolar. Hytaý döwletinden başga da ýurtda bu virusdan diňe 2 sany adam janyny ýitirdi. Haýsy ýurtlarda virusyň ýaýranyny görjek bolsaňyz, aşakda salgysyny goýup geçerin, bärden janyny görüp bilersiňiz. Häzirlikçe alada edip ýaşamana gerek gel. Diňe grip keselinden ýylda 56 miňe ýakyn adam janyny ýitirýär. Bu videonu düşürüp dukam 28 miňe ýakyn koronavirus bilen kesel bolan adam bar. Olaryň 500'e ýakyny janyny ýitirdi. Gowy habar
1300'e yakını keselinden açıldı. İminçedi güçlü olan adamların organizmi bu virüsü bir neçe günün içinde tanap üstünden gelip bilýär. Koronavirüsü häzirlikçe diňe uly ýaşly adamlarda köp görülýär. Yılların geçmesi bilen organizmdaki immunitetiň güýji gaçýar we şular ýaly täze viruslara garşy güýçsiz bolýar. Şu wagt koronavirus hakynda bilgiler ütkäpdir we bilim adamlary nähili derejede howply bolanyny gözleýärler. Beýleki tarapdanam ýalan habarlar durman paýlaşylýar her tarapdan. Her gören habaryňyza ynanmaň. Goranma üçin türkmen dilinde aşakda maglumatlaryň salgysyny goýup geçerin. Araňyzda dokumental serialyny halaýanyňyz bolsa, şu täze çykan serial maslahat berýän. Koronavirus wakasyna meňzeş kino görjek diýseňiz, şu kinony görüp bilersiňiz. Ve bu bölümü şol kinonyň içinde geçen sözler bilen tamamlaýyn. Yalan habar virusdan beterdir.